Mukaddes garaşdyrdygymyzyň 34 ýyllyk toýuny, hemişelik bitaraplığymyzyň şanly 30 ýyllygyny ýokary rähmet görkezjiler bilen garşylamagy baş maksat edilýän Lewaply Babaday hanlarym esasy oba hojuluk ekinler bilen bir hatarda adaklyk goýok bakça ekinlerine edilýän iýdegi ýygyderligi güýçlendirip, bu möhüm işi agrotehnikanın taraplaryna laýyklykda utgoşukly alyp barýarlar. O wilayatyny tutan yerlik bilen çeken gaýratly rähmeti anyk netijeler berýär. Çünki ýurdumyzda daşary ýurtlardan getirilen göýök bakça ekinleriniň orny tutýan, yerli toprak howa şertlerine uýgunlaşan ekinleriň ekilmegi üçin döredilýän uly mümkinçilikler işine ussat ýereýlerini rähmet ýeňişlerine galkandyrýar. Giň meydanlarda hasala duran adaklyk ekinler daýhan rähmetiniň bereketi bolup, saçaklarymyza dolýar. Hususanam şuunlar Lewap welaýatynda günnelik istege eýe bolan yer almany köpçülikden ýygnamak işleri dep günni dowam edýär. Ýylyurt bähwine ýugurulan bu döwletli işe Sewitin kärennesi göýök ekrançylary bilen bir hatarda telekeçiler hem işçi gatnaşyp özleriniň münasip goşandyny goşýarlar.